haqidalara ornan haqiqatlar. Adatça durmuş ertekdäl diýýärler. Emma biziň daş döwrümiz erteklerdäki ýaly täsinliklerden dolu. Şol kıssalarda, rivayetlarda, destanlarda hayran alıran ajaýyplyklar, tarifi edilen gowluklar, wasfy etirilen gözellikler daşymyzy guruşar, göwnümiziň joşgynyny goşalandyryp dur. Diyarımızda bolup geçýän beýik özgörüşlikleri synlamak, görmek, bilmek üçin kuş bolup howa kalkmak, yıldız bolup gökden bakmak hükman näl. Onu şu döwletli halkyň agzybir jemgyýetiň arasyna geçseň, has anyk duýup bolýar. Ýogsam gözüň arnyna gögörýän, günme-günden boy alýan gülüň ötüşi insanyň gözüne iýlibem duranok. Edil körpeje bağlan barha boy alşy, ulolşy, ýene tasynyň gözüne kän bildirmän, onu uzak wagtlap görmedik adamlara mete ma'lum bolşy ýalylar. Insan guruluşynyň hem durmuşynyň şeýledigine garamazdan biz döwrümizde hem döwletimizde bolýan her bir özgörüşligi, ötüşi duýup bilýäs. Bu ýagdaý adamlaryň bu gymmatlyklary, mukaddeslikleri düşünýändiginiň aýdyn alamatydyr. Türkmen öz ruhy medeniýetini, milli duýgusyny diňe altyna we gowhery deňeýär. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmen ýaşlaryna milli watançylyk duýgusyny kemale getirmegi aýratyn borç hökmünde kesgitledi. Ähli ajaýyplyklar Türkmeniň milliligine, milli ruhiýetine bar. Kökden aýrylmadyk daragyň ömrü uzak bolýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aslymyza, ata-babalarymyza bolan buýsanç hasam artdy. Şöhratly kowumlaryň ogullary bugün gök asmanyň astynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bagtly döwranna ýaşaýarlar. Geljegimiziň aýdyn ýoly hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňden görjülükli siyasi pehim parasadynyň miwesidir. Dünýäde öz bitaraplygyny, berkararlygyny, erkinligini saklap galmak, raýatlaryň asudalygyny, arkaýynlygyny üpçün etmek, raýatlaryň ajaýyp durmuşyny gün saýyn gowluga özgörtmek, aýlyk günlük hem gollaw himayet haklaryny ýokarlandyrmak beýik adamyň elinden geljek işdir. Taryhda ata-babalarymyz döwletini artdyrýan şeýle ogullaryna gerçek kahraman adyny beripdirler. Adamzat taryhyna bir näçe ruhy medeni galkynçlar, taryha ýan salan, adamzat ötüşüne amykly täsir eden beýik wakalar bolup geçipdir. Qadymy hindiler Orta Aziýa halklarynyň medeni mirasyny özleşdirip, öz medeniýetlerini ösdüripdir. Qadymy Yunanlylar hindi dilindäki eserleri öz dillerine terjime edip, Grek medeniýetini dünýäge ýaýypdyrlar. Orta asr günnägör galkynçy döwründe musulman alimleri Grek hemde hindi diline bar bolan eserlerden özleriniň ruhy dünýäsine laýyk gelýänlerini Arap hemde Türkmen dillerine terjime edip, olary öz paýhaslaryna garyp, eleme ýaýradypdyrlar. Dünýäde medeniýetleň sallançagy hökmünde göz öňünde tutulýan ýerleri barmak büküp sanaýmaly. Şolaň arasynda Türkmen topragy bir aýratynlygy bilen beýleklerden tapawutlanýar. Özge sebitlerde medeni galkynçlar bir gezek döräp, eleme ýaýlan bolsa, Türkmen topragyny bir näçe gezek döräp, dünýäge ýaýratdyr. Türkmenistan beýik medeniýetleň gaýtadan dörýän meskendir. Edil ýanyp kül bolan gatnusa derek, öňküden has owadan, has täsin bir gatnusyň peýda bolşy ýaly bu toprak öňküsinden has beýik medeniýeti kemale getirmäge ukyplydyr. Häzirki zaman Türkmen medeniýeti dünýäň qadymy özüşlerine mahsus bolan ähli kanuny laýyklykları özüne jemleýär. Medeni galkynyş üçin esasy iki sany ugur bar. Birincisi gerekli ruhy medeni gymmatlyklary gaýtadan dikeltmek. İkincisi uzakdan görjülükli täzeden döretmek. Häzirki Türkmen medeni ötüşünde
uzaktan görjülüklü kädeden döretmek yürülgesi has ağdıktır. Bu elbette hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýitip pehim paýhasynyň miwessir. Hormatly prezidentimizin öňden görjülükli siyasi paýhasy netijesinde kädeden döredilýän gymmatlyklarymyzam öýrenken. Aýratyn bayramy öwrülen alymlar güni, medeniýet we sanat işgärleriniň güni ýurt meşwerine uludan bellenýär. Bu Türkmen döwletini alym bilimi, medeniýete we sanata goýulýan sarpan beýik derejesini görkezýär. Türkmenistanyň Alymlar Akademiýasynyň işine pata berilmegi, hemde bir näçe almy barlyk institutlarynyň gaýtadan açylmagy, kädeden döredilmegi büde bu ýysançly wakadyr. Dünýäň gözelligine akıl ýetirmek üçin ilki bilen öz ojagyndaky, öz öýündäki gözellikleri görmegi başarmaly. Öz ojagyny söýüp silamayan adam özge ýeriň gözelligine akıl ýetirip bilmez diýilýär. Paýhasly ýurt baş tutanmadan ähli beýik aladasyna milli ruhy terbiýäň bar bolşy ýaly öň ýol başçylygyna gaýtadan ýola goýulýan, kädeden döredilýän her bir gymmatlykda milli ruhy hemde watançylyk terbiýesi aýdyň bildirip dur. Her bir iýmitiň ýokumyna seredip, onuň gymmaty bahas kesitlenýär. Halkymyzyň ruhy iýmiti bolan medeni gymmatlyklarymyz hakda edilýän aradany görüňde, geçmişimize bu ýysanjymyz, geljegimize ananjymyz artýar. Medeni mirasymyzyň haýsy bir uğrunu alyp göremizde de beýmuktar işler ýerine ýetirildi. Ýurdumyzda bina edilen taryhy hem ülkäni öwrenş muzeýleri, häzirki zaman türkmen diline terjime edilen orta asr taryhy we edebi çeşmeleri, arheologik gazyw barlyk işler netijesinde üstünden marlan täsin taryhy tapyndylar. Milli medeni mirasymyza bagyşlanyp geçirilýän halkara almy maslahatlar öýrenken, ata-babalarymyzyň ýazyw gymmatlyklarynyň öwrenişi hasam janlandy. Şahsiýetiň kemale gelmegi, belent ruhda terbiýelenmek üçin gojaman taryhyň berýän peýdasy öýren köp. Düýnüňe akyl ýetirmek arkaly geljek gurup bilmek mümkinçiligim hut şol ýerlerden başlaýar. Garsyna galdyrylan ata-babalarymyz, sedatyna kulak asylan ýagşy zadalarymyz, geçmişde goýup giden izlary, ýazyw miraslary bilen bugünkü türkmen nesline bu ýysan şaýýar. Dünýädäki gol ýazma mirasy, geçmişde galdyrylan ýazyw ýadygärlikleri hakynda gurrun gozgolanyny, bu ruhy gymmatlygyň türkmen halkynyň paýyna düşýän bölegi mesemälim bildirip dur. Merkezi Aziýa sebitinde hemde şo ýakalarda esasan 3 halkyň döreden eserlerken, olar türkmenler, araplar we parslar. Arap ýazarlary, alymlary diňe arap diline, parslar diňe arap we pars dillerini eser döredipdirler. Türkmenler bolsa türkmen, arap, pars, hindi, urdu, uýgur dillerini eser döredipdirler. Her bir türkmen alymynyň 3 dille eser ýazanlygy hakda taryhy maglumatlar bar. Häzirki güne çenli türkmen alymlarynyň dili, edebiýaty, taryhy, matematika, geometriýa, astronomiýa, geografiýa, chimiýa, fizika, mehanika, deňizçiligi, harby sunugaty, lukmançylyga, faza, düş ýorgutlaryny degisli ol ýazma eserleri taklanyp galypdyr. Alymyň haýsy urny, haýsy puwdagyny alyp görä. Şol orada döredilen almy çeşmäni hökman tapyp bolýar. Bu Tangrynyň ham, tebigatyň ham türkmeni ýalkadygydyr. Milli liderimiziň ýol başçylygyna medeni gymmatlyklarymyza goýulýan sarpa has ulolly. Taryhyň her sahypasy açyldygyça biz özümize degisli has giň maglumatlary eýe bolýar. Düýnümizde dolu düşünmäge mümkinçilik tapýar. Şol eserler bugün Aýratyn kitap görnüşini, türkmen öýüniň kitap tekjesini, törüni bezäp dur. Köne çeşmeleri dörmeseň, gözüň bilen görmeseň, dünýäň edebiýat we tarih meýdanyna bu halkyň şunça alymynyň, şahyrnyň, oýlap tapyjysynyň bardygyna bir wada ananmazdygyň mümkin. Ýöne dünýäň bir mertebe medeniýetleşmegine, bir gez ýokary galmagyna itergi beren orta asr günnägor medeniýeti hut türkmenliň agalyk eden, iklimleri dolandyran döwrüne gabat gelýär. Sebäbi türkmenler baran ýerini
abad abadan eden medreseleri, alım bilim ocaklarını kurduran, alımlı, düşünceli, aradan aytmaz halk hükmünü Arap Fars çeşmelerini ornalıptır. Dine kadim eyyamlarda der, ehli döwürleri mahsus bir häsiýet bar. Her bir halk nire barsa, nire de ornasa, öz medeniyetini, öz däbini desturunam alıp gidýär. Üstün gelji millet elmadamy öz medeniyetini ornaşdyrýar. Ösen orta asr medeniyetiniň düýp gözbaşynda da türkmen medeniyetiniň ýatanlygy ikuşsyzdyr. Şol ýerde alym köp orly ösüpdir. Edebiýat, tarih, astronomiýa, geografiýa, algebra, geometriýa, lukmançylyk, harby sunugat, saz sunugaty, dürli mehaniki enjamlary oýlap tapmaklyk, almy, kanunçylyk, hukuk ilmlary elmadama giň gerimde hem beýik ösüşde bolupdyr. Almyň islenlik ugrundan kämillige ýeten hem almy kitaplar miras gallaran türkmenler tapyp bolýar. Aslında sazy sunugat derejesine ýetiren, sazyň üstü bilen dürli keselleri bejerip bolýanlygyny almy taýdan esaslandyran ilkinji alim Abu Nasr Farabi Türkü. Algoritm düşünjesini dünýä beren alim Musa al-Harazmi. Kibernetikaның ayratin alım bolmagyny iteren, dürli täsirler arkaly hereketlenýän mehaniki gurallar hakdaky ilkinji uly gowrumly almy eseri ýazan Ismail Cezeri. Alchimi hakdaky gowrumly hemde ähmiýetli eserleri bilen adygan Wezir Tuğraýy, tarih diýen düşünjäni ayratin alym hükmünde kabul eden hem almy delilleri esasyna ikrar etdirip bilen alimler Imam Zehebi, Halil ibn Aybeg Safadi, Süleyman Käfiýetçi ýaly ýene bir näçe alimler türkmenlerdir. Şu mazmunly söhbeti näçe uzalsaň dowam edip bolýar. Tarihdaky türkmen nesil şalyklarynyň düzümine bolan sebeplerde türkmenliň alymy medeniýete goýan sarpasy has uly bolupdyr. Alym ojaklaryny, mesjid medreseleri, kitapxanalar gurmak mertebesi aýlypdyr. Kitap okumaklaryň öz boluşly medeniýeti döretdir. Hatta käbir kitapxanalarda kitap okuyanlyk üçin okujynyň özüne höwetlendiriji hak tölenipdir. Milli liderimiziň ýol başçylygyna baý ruhy ymmatlyklary bolan türkmen mirasyny giňişleýin öwrenmäge, garsyna galdyrmaga, dikeltmäge ören ajaýyp şert döredi. Asylly edim gylymlar, medeni baýlyklar dikeldirli. Paýhas goruny eýlenen gol ýazmalar dürli dillerden terjime edildi. Has kadimi türkmen tarihi hatta bu ýetnurjy maglumatlary suwud edýän täsin tapyndylan üstünden marly. Asyrlaň dowamyna ýerine ýetirilip gelinen günnelik durmuşyň gazanyna gaýnap kämillige ýeten däp desturlarymyz zamanawa röwüş tapdy. Bulan ählisi berkarar döwletimizde has giň germe eýe boldy. Bugün biz tarihte izgarlaran alimlarymyz, adyn nakyllara, hikmetlere we tamsallara singen merdana ata-babalarymyz dogrusyny giňişleýin söhbet edip bilýäs. Ata-babalarymyzyň tarihdaky ýollarynyň söhbeti nesillerimize watançylyk buýsanjyny has kämilleşdirmäge hyzmat edýär. Ötüp gelýän ýaş nesil biziň geljegimiz. Biz bugün olar nähil terbiýe bilen gurşasak, ertirki gün şol terbiýe laýyk gelýän miweleri ýoljakdygymyz düşünükli. Ýaşlara öwredilýän hem ünnelýän her bir zat, olaň şol ordan düşünjesini artdyrmak bilen birlikde olarda ýaşy häsiýetleri, watan söýjüligi, mertligi, adamkärçiligi, agzybirligi terbiýelemäge de ýardam edýär. Şu babatda edebi eserler, esasanam gysgaça beýan edilýän tymsaldan bitirýän hyzmaty ören uly. Sebebi durmuş tymsallary az sözde ömrü tekke boljak çoňur manyny beýan edip bilýär. Tymsallar okujuda belent ahlak sypatlaryny, ýaşy häsiýetleri terbiýelýär. Olarda has beýik bolmaklygy, has gowy bolmagy, hemişe umytly, maksatly hereket etmäge höwesi anamy oýarýar. Yaş nesillere täsir etmek bilen birlikde ata-babalarymyzyň tarih sahypalaryna üstünlenen hikmetli sözlerini okumak her bir watan söýji araýa düşýän buýsançlydyr. Şeýle söhbetler, qassalar, tymsallar öz halkyna bolan buýsançyny berkidýär. Her bir işe dörejülükli çemeleşmek milli liderimiziň aýratyn ünleýän zatlarynyň biri. Her bir raýat,
her bir adam döwletiň berkemegi hem gülläp etmek üçin men näme ediplerini diýen sowaly öz-özüne bermelidir diýen pekim parasatly, maksada uğrup durucu sözleri bolsa ömrümizin baş çygaryny öwrüldi. Türkmenler hakda 100 hekaye datly tymsallar hem rowayetler toplumy hem-de tarihdaky türkmen serkerdeleri dogrusynda söhbet açýan öň bize ma'lum bolmadyk ýazgylar hormatly prezidentimiziň beýik maksatlara ruhlandyrýan sözleri tarihimizi giňişleýin hem çoňur öwrenmäge döreden mümkinçilikler netijesinde hasyl boldy. Kıssalar, hikayetler şahsiyette beýik adamkärçilik sypatlaryny, ýaşy däp desurlary, adatlar terbiýelemekde hemişe eý görülipdir. Olarda beýan edilýän zatlar aňlara haly deýin çitilipdir. Çünkü beýik maksatlardan ugur alýan insanyna şoňa mahsus häsiýeti kemale getirýär. Şol ýerde beýan edilýän şahsiýetlere meňzemekligi olaň öwüt nesihatly sözlerinden alham almaklyga iterýär. Orta asırlarda ýazylan onlarça çeşmeden sysylyp alynan 100 sany hekayet ata-babalarymyzyň durmuş meýdanynyňky dürli ýagdaýlaryndan söhbet açýar. Bu çaqlanca iş ejdatlarymyz hakdaky tarih kitaplarına singen hekayetleri bir uly kitaba jemlemek maksadynyň ilkinji ädimleridir. Rowayetler wakalan diňe kagaz gatlaryna ýatmanlygy, olan käbirleriniň häli häzirem halk arasynda ýatlanýanlygy hasam buýsançlydyr. Halkymyzyň baý ruhy medeni mirasyny giňişleýin öwrenmekde döreden mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz, Kahraman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň janynyň sag, ömrüniň uzak, beýik işleriniň ilmidama rowaj almagyny beýik Allahdan dilýäs. Türkmenler hakda 100 hekayet. Şübheler siriyan delil. Balxta ýaşan pirleň biri wagtal adamlar ýanyny üşürip wagaz ünne edereken. Ol menne Allah'ın mardygyny suwud edýän 100 sany delil bar. Gelin öwrede ünnip ýürüýte tapap berereken. Emma şol ýere täzelikde göçüp baran bir ýaşygydyň oň maslahatyna barmaýanlygyny pire aýdypdyrlar. Pir bu ýigidi öýüne getirmek üçin her hili usullar ulanyp görüpdir. Emma ol öz okuwy, alamy bilimi bilen meşgul bolup ýörüpdir. Ahiri pirin özü ýigidiň huzuryna barypdyr. Oň näme üçin öz söhbetlerine gatnamaýanlygyny, özüne Allah'ın hakikatyny suwud edýän 100 deliliň bardygyny aýdypdyr. Ýigit edep bilen jogap beripdir. Hormatly pir, delil şübhäni aradan aýyrmak üçin gerek. Menne bolsa Allah'ın mardygyna hiç hili şübhe ýok. Şoň üçin bu zadyň maňa ähmiýeti ýok. Men özüme gerekli zatlary öwrenmek isleýänlikdir. Tarihçiler bu ýigidiň Necmettin Kubrodygyny öz eserlerine ýatlapdyrlar. Hadar gören bedew. Alim bilimde, takwalykda ady uzaklara ýaýran Abdullah ibn Mübarek Merwezi doratyn depip düşmana garşy söwüşip ýörke birdenke aty büdüräp ýykylypdyr. Ol näderini bilmän aljyrapdyr. Töweregine garanjaklapdyr. Birdenke alnyna jowur at sakally bir adam peýda bolup, "Sen ýene-de şu atyň bilen söwüşe galkmak isleýänmi?" diýip sorapdyr. Abdullah ibn Mübarek Merwezi elbette diýip jogap beripdir. At sakally adam başyndan sagyrsyna çenli atyp bir laý sypalap goýberipdir bolun, ol tarsa aýagy üstüne galypdyr.
Abdullah Hazretleri hayal etmän jeňe girişipdir. Düşmanlaryny tarmar edip, yeňiş şemaly ýüzüni ýelpänne, ýanky ýaşlyňam özleri bilen şol meýdanyna söwüşip ýörendigini görüpdir. Abdullah Hazretleri, ýaşly, meň atym Mejeren siz dälmi? Siz kim bolýaňyz diýip sorapdyr. Ak sakally, pirişte pesent ýaşly, oňa özüniň Hydratdygyny tanatypdyr. Şondan soň Abdullah Hazretleri bu keramata düşünüpdir. Hemde behişli bedewleň ýanyna ilmidama Hydratanyň gelýänligine göz ýetiripdir. Oňşy wahasy Abdullah ibn Mübarek'in bir jöhüt goňşusy bolupdyr. Ol çağalarynyň öňürti, ýanky jöhüdi naharda adyrar eken. Çağalarynyň öňürti onu geyindirer eken. Günlüň merine bu ýerden howly edilmek isleýänleň biri jöhüdüň ýanyna gelip, jaýyny satmagy teklip edipdir. Jöhüt, öýüm, howlym 2000 dinara durýar. 1000 dinar on hakyky gymmaty. 1000 dinar bolsa, o goňşymyň barlygy üçin diýipdir. Müşteri bu sözleri ör gökden gelipdir. Bile jaýyň mahasynyň üstüne goňşy hakynyň urulýanlygyny hini deşdem zok diýipdir. Emma jöhüt pikirinden dänmejegini ýaňdydypdyr. Bu sözleri eşden Abdullah ibn Mübarek jöhüt goňşusyna ýaşy dilekler edipdir. Oňa öňküsünden hem has gowy seredipdir. Mu'tasim we Feth ibn Hakan. Günlüň merine Halif Mu'tasim özüniň aýratyn hormat goýýan türkmen weziri Hakanyň öýüne barypdyr. Howlu 7 ýaşlyja Feth oýnap ýören ekeni. Halif Mu'tasim Fethiň ýanyna baryp, "Han sen aýt, emiriň öýümi ýa-da öz howluýuňyz haýsysy gowy?" diýip sorapdyr. Kiçijik Feth tägin men jogap beripdir. "Emir biziň howluýumyzda has gowy." Halif Mu'tasimyň kiçijik Fethiň bu dile warlygyna göwüni göterilipdir. Onu ýene gürletmek isläpdir. Barmagynaky gymmatbaha gaşly ýüzüni görkezip, "Heýde dünýäde şundan ajaýyp zady görüpmidiň?" diýip sorapdyr. Fethiň jogabyny nagyt bolupdyr. "Howa görüpdim. Şoýdy dakynýan barmaklar ondan has ajaýypdyr." Halif Mu'tasim näme diýjegini bilmändir. Watan küýsegi. Gadim döwürlerde goňşy ýurtlaryň bir hökümdary awaş kara çykypdyr. Bir keýgi ýyzarlap barşyna ýoldaşlaryndan aýra düşüp azaşypdyr. Ýurdun çäginden daşlaşanyny, türkmen ýyllarına aralaşanyny duýmandyr. Sornugan atyna demdinç bermek üçin goloýdaky sarwa düşelgetini düşläpdir. Madaly özüni dürtäpdir. Hökümdaryň ol ýerde duşan sarwa türkmen ýigidi bilen gepsözi alşypdyr. Juda göwnüne ýarapdyr. Onu öz ýany bilen alyp gitjekdigini, uly wezipeler, engamlar, gymmat baha halatlar hem terpaýlar berjekdigini aýdypdyr. Sarwa her näçe boyun toglasa-da, hökümdar oň ýogyna bakman, ýany bilen öz ýurduna alyp gidipdir. Özünden gowy iýdiripdir, özünden gowy geýdiripdir. Emma sarwa türkmeniň ýüzi açylyp gidibermändir. Müň tilsimli darbazlar, hoqqowazlar oýun görkezipdir. Sarwaň ýüzüne bir ýyl garşy peýda bolmandyr. Hökümdar ahir oň öz ýylini ýiti küýseýänligini bilipdir. Emma sarwa dostuny gözüniň alyndan gideresi gelmändir. Köşkün tanymal imaratçylaryny, binagerlerini çağırıp, sarwaň ýaşaýan ýeriniň dogduk ýylnyň çylgysyny,
suratını çekip getirmegi. Şoň esasyna edil şoňa meňzäp duran ýaşaýyş mahallesini bina etmegi buyrukdur. Buyruk kimsiz ýerine ýetirilipdir. Hökümdar çarwany ýanyna alyp täze meskenlere aýlanmaga çykypdyr. Çarwa türkmen hayran galypdyr. Jaýlaram, baglaram, ähli zat edil öz ilinäki ýaly, topragy bilen göçürilip getirilen kysmydyýa. Çarwa bu meňzeşlige bir sellem hayran galyjylyk bilen seredipdir. Ýöne göwüne açylmandyr. Sebäbi jaýyna, bagyna müň meňzeşlik ýüz artyk maşlap tapsaňam, ol seniň watanyň däl ahyry. Ýeriňdäki ajaýyp adamlary göçürip getirýän denämi? Ýer oň müň derde melhem howasy niçikse alyp gaýtjak. Ahyry bolmajagyna gözi ýeten soň hökümdar çarwa dostuny öz iline ugratypdyr. Cennet topragy. Bagdad medreseleriniň birinde müderris taliplaryň üşügini, zehinini, ilim bilim derejesini barlap görmek isläpdir. Ol taliplaryny ýanyna çagyryp, zeminiň bir kunjyny cennet topragy bar. Şondan bir gysym alyp gelin diýipdir. Her talip okan öwrenen zadyny hatyryna gaýtalapdyr. Kütü kitaplary dörjülemege başlapdyr. Ajaýyp mahlukat we garaýyp mewjudat ýaly eserlerim sahypalap döküpdirler. Cennet topragynyň nirede ýerleşýänliginiň haýsy kitapda ýazylanlygyny bilmek üçin ürjedipdirler. Şo günlüň birinde Al-Merwezi lakamly bir şägirdiň müderrisden urulsa dalyp Merwe gidenligini talipler bilip galýar. Olar öz aralaryna pysardaşyp, diýmek cennet topragy Merwede bolmaly. Öňkü alimlaram Merwe cennetiň nusgasyny ýönelige deňänlerler. Şol ýerde bir mukaddes yer bardyr. Onam şu ýollaşymyz bilýändir. Biziňem bu zatlar bilmeýişimizi diýsene diýipdirler. Bir näçe günden soňra Al-Merwezi bir gysym topragy müderrisiň öňüne goýupdyr. Taýsir. Amha size cennetten bir gysym toprak getirdim diýipdir. Müderris hiç tat bolmadyk ýaly düňçeги kabul edipdir. Hemde ony ähli talibiň öňüne açyp görkezipdir. Üýtgeşik topragy görmäge höwesek talipler düňçegiň daşyna egele bolupdyrlar. Görseler adaty bir qum. Talipler bu wakaň syryny akyl ýetirip bilmändirler. Müderris ondan han şägirt muň cennet topragyny ýollaşlaňa da düşünür. Ýoksam olar anam etmeýän meňze diýipdir. Taýsir. Hazret Peygamberimiziň cennet eneleň dabanynyň astyndadyr diýen mübarek sözleri bar. Menem owama baryp, enemiň masyp giden aýak ýyzyndan bir goşa uçkum aldım. Ine şüde cennetiň topragydyr diýip jogap beripdir. Müderris bu jogapdan hoşal bolupdyr. Beýleki talipler bolsa, hayran galmakdan maksat çykalgasy galmandyr. Öwrenen zatlarynyň ýadyna galmanlygyny, talap edilýän zadyň asyl hikmetine göz ýetirmän, ony düýbünden başga ýerden gözlänliklerine düşünüpdirler. O adamlar adamın o tarafını görýär. Anuşirwan paça oğlu Hürmüz'i miras düşür bellemek üçin wezirlerine, hekimlerine geňeşipdir. Ýurduň söz täsirli adamlary, wezir wekiller Hürmüz'iň miras düşür paça bolaryny islemändirler. Käbirler bolsa keskelläp garşy çykypdyr. Müňdürli bahana agtaryp başlapdyrlar. Onu ejes türkmen ahyry. Asen bilmeýänmi? Türkmenler zatdan gorkanok. Barssan bördün heder edenok. Kowulasa tutýa, gaçmany bolsa bilenok. Gakarny getirsen, gözüniň okuny aýap, elindäki oku bilen urýar.
Olan yanına sehel sevuluğa uçuran özün bolma. Geçirimlilik etjek gumanı yok diýipdirler. Anşyrwan bu pikir bilen alalaşmandyr. Oğullar enesine dälle atasyna çekýär. Enesine çekenne de yaman yeri yok. Ine Kuwadyň ejetem türkmen ahyry. Görül näýli ýaşy gylykly, pehimli. Her bir hereketini paýhas bilen ýerine ýetirýär. Kuwadyň näýli insanlygyny özüňiz görüp ýörsiňiz. Ýoksam şoň damaryna da türkmen gany aýlanýar diýipdir. Wezir wekiller ýene öz eňegine tutupdyr. Hürmüziň boýam kelti. Bir zadyň üstüne minir ýa-da tagtda oturanyna synlaýmasaň känmir görjek gumanyň ýok diýipdirler. Olam ulyt gidällip Anşyrwan dillenipdir. Ahyry wezir wekiller öz nägileligini halkyň adyndan ýaňzydypdyrlar. İl günem hürmüzi känmir gowy baranok diýip barhat tersine tutupdyrlar. Görýän welin siz hürmüzi bu mertebe rowa görjek däl öýdýän. Könüden gelýän bir söz bar. Bir adamyň müň sany haýyrly ýaş tarapy boluversin. Şol haýyrlaň arasynda il günüňi söýmek diýen düşünje ýok bolsa, ol adamda jinnek ýaly haýyr ýokdur. Bir adamyň müň sany aýby noksany boluversin. Şol aýplaň arasynda il günüňe qiýa garamak diýen düşünje ýok bolsa, ol adamda jinnek ýalam aýp ýokdur diýilýär. Adam bir zady gowy görse, oň diňe gowy taraplar gözüne iýilýär. Bir zada jynatlansa, oň diňe yaramaz ýerlerini görmek bilen çäklenýär. Ýaşy niýet adamyň diňe ýaşy taraplaryny, ýagny özüňe gerek häsiýetler açýar. Yaman niýet adamlaň diňe noksan ýerini, hatda ýaşy ýerine tersine çöwürip görkezýär. Her bir zadyň gowy tarapyny görmäge çalşyň. Hökman görersiňiz diýipdir. Özüňe uzan elleri boş goýberme. Misriň türkmen hökümdary Ahmet ibn Tulun ören jomartem köp sadaka berýän adam bolupdyr. Ol mätäşleri yeter yetmezleri paýlayan sadakasından, adamlara yapyan serpayından, içilyen ingamından, sadaka sandygyna atyan harjyndan başga da her ayda 1000 dinary ýürüýte paýladar ekeni. On bu sadakasyny bu wezipe ýürüýte bellenen Selim hadım ýerine ýetiripdir. Bir gün Selim hadım hökümdaryň huzurundan çykmanka oňa bir mesele bilen ýüzlenipdir. Hökümdarym, illeri gezip, kapylary kakap, sadaka mätäç adamlar soraby diýäken, men mätäç diýip elini uzadýan her durly adama gabat gelýän. Olan käbiri edleri hanady. Käbiriniň barmagyna tylla ýüzük ýa-da goşorunyna altyn bilezik bar. Men şolara da sadaka bereyinmi ýa-da bermäýin diýipdir. Ahmet ibn Tulun biraz pikirlenip oturupdyr. Hemde ýanyňda sadakalyk harjyň, eçilere ýagdaýyň marka, özüňe uzan elleri boş goýbermegin. Hökman sadaka bergin diýipdir. Bir edim aralyk. Taryhy çeşmeleň birinde şeýle waka görünmerli. Bede watyny özünden ey görýän türkmen serkerdeleriniň biri ganym düşman bilen garpyşmak üçin ala meýdany başa-baş söwüşe çykypdyr. Bedewiň üstüne aňyrdan howalap gelişine naýdasyny elinden nüşürmän düşmany tagna saljak bolýarmyş welin bir edim aralyk ýetmän nur diýär. Türkmen serkerdesi 3 gezekdagi bir hüjümini gaýtalapdyr. Emma her gezegem bir edim yeter yetmez aralyk galanyny düşman harra ýygyny öwürlüp sapara maýtapýan eken. Türkmen
izine lap keç dolanıpdyr. Mundan öň bu bedew bilen qoğulan awun tutanlygyny gözüňden aýlapdyr. Bu bärden gaýtmagyň sebäbini tey düşünüp bilmändir. Ahiri şol pikirlerine ulaşyp uqa batypdyr. Düşünni aty oňa adam diline. Hojaýyn, düň sen maňa bir çuwal iýimlik arpalaňda söwdegäre bir dirhem pul kem berdiň. Ana şol bir dirhemem seni maksadyna ýetirmän bir ädim bärde saklaýar. Atyň arpasy halal, ýigdiň alyny arkasy arassa bolanny alınmayan sepgit, aşılmayan menzil qalmaz diýipdir. Düşünden oýanan desine türkmen ol söwdegäri bilmezlikden kim tölen bahasynyň üstüni ýetiripdir. Hem de şol günem maksadyna ýetipdir. Halal çörek hökman maksada ýetirýändir. Bir türkmeniň dogasy. Qadim döwürde türkmenliň biri haç ziyaretyna uğrapdyr. Ähli däp desurlary berza edip, eginne ihram atynyp, beýlekler näme etse, şonu gaýtalap gezip beripdir. Ara daşyň daşyndan 7 gezek aýlanypdyr. Ýöne bu türkmen ziyarete gelenden yerli halkyň biriniň hem diline düşünmeýän eken. Olaň näme aýdýanlyklaryny, Allah'dan näme dilýänliklerini hiç aň ýetirip bilmändir. Ahir olam bir ýere çekilipdir de Allah'dan dilek edipdir. Perwerdigarim, bugün sen huzuruňa geldim. Käbäni ziyaret etdim. Gurbumyň çatdygyndan barça ibadaty berza etdim. Bu wagt senden dilek doga edilýän pursady. Ey hak Allah'ım, men töweregimdäki adamlaň senden näme soraýanlyklaryny bilemok. Ýöne men senden etjek dilegim şu adamlaň ihlasını ýerine düşürüp, olaň ählisiniň dilek dogalaryny kabul et. Men senden ähli dilegim şu diýipdir. Däp boýunça ähli däp destur berza edilenden soňra hajyň kabul bolup bolmanlygyny bilmek üçin ziyaretçiler şol giyjäni Käbede yatıp geçirer ekenler. Her hajyň netijesi düşde ayan bolýarmyş. Şol giyje ziyaretçiler ählisem bir meňdeş düş görüpdirler. Düşlerini halaýyk, sizin bu gezekli ziyaretiniz, dilek dogaňyz bir türkmeniň özüne pesperlik bilen garap, siz üçin eden doga sebäpli kabul edildi diýen ses ýanglanypdyr. Şeýdip, bir türkmeniň hatirasyna şol gezekki ähli hajiň ihlasy hasyl bolupdyr. Türkmeniň merdanalyk häsiýeti. Arap hökümdarlarynyň biri hakda şeýle kissa bar. Hökümdaryň uzak wagtda perzende göz düşmändir. Ahiri uzağa çeken bejergilerden, dilek dogalardan soňra oň ogly bolupdyr. Hökümdar şo sebitlere habar berip, ogly üçin münasip terbiýeçini görmek isleýänligini jar çekdiripdir. Wezir wekilliň maslahaty esasyna ahir bir gojany saýlap alypdyr. Goja hökümdardan oglundan näil häsiýetler görmek isleýänligini sorapdyr. Hökümdar, men oglumda Araplan mihmansy ýörligi, Farslan paýhaslylygy, türkmenliň merdanalyk häsiýeti jemlensin diýipdir. Watan söýür pir. Günnogorun keramatly adamlarynyň biri Nezmetdin Qura bilen baglanyşykly şeýle riwayet bar. Bir gün pir hezretlerini bir alamat ayan bolýar. Ol öz ýetişdiren şägirtlerini ýanyna ýygnap, toplanan alym bilimiň köýüp gitmezligi üçin
Olon ehlisinin Horasana tarap göç etmegin tabşyrýar. Necmetdin Kubro şägirtlerini günnogorda bir ot ýalyny peýda boldy. Ol gün mataryň bäri ýanlaryna ýakyp taşlar. Bu üren ulu apatdyr. Bu ümmet, bu halk beýle apady munnunun görünýärler diýe. Ariflik, pirlik derejesine ýeten hemde beýleki ähli şägirtleri oňa bu belaň başdan sowulmagy üçin Allah'dan dilek dua etmekligi soraýar. Emma Necmetdin Kubro olara bu Allah'ın gutulgusuz takdiri hem üýtgöwsiz ýazgydydyr. Dilek dualan muňa hiç ýyly peýdasy bolmaz diýip jogap berýär. Şägirtleri ulug mümkinçiliginiň bardygyny piriňem özleri bilen şäherden çykyp gitmegini soraýarlar. Emma ol maňa hatdan gelen buyruk bu şäherden gitmezlik we bu söwüşde jan bermeklikdir diýe. Mundan soňra şägirtleri piriň tabşyrygy bilen şäherden çykyp gidýärler. Oň özü bolsa ýanyna galan ýoldaşlary bilen duşmana garşy söwüşe girýär. Söwüş başlamazyndan öň asmany qara bulut gaplap alypdyr. Hemde şähere hüjüm etmek mümkin bolmandyr. Piriň keramaty bilen epesli wagtlar howa açylmandyr. Diňe bu hadisanyň gutulgusuzlygy pire ayan bolundan soň duman tirilýär. Hemde Mongol leşkerleri şähere hüjüm etmäge girişýär. Necmetdin Kubro götürüp bilen sapan daşlaryny ýanyna alyp duşmana zyňyp başlaýar. Her daşyň düşen ýeri ulu ot ýalyny bilen garysalypdyr. Daşy utoranmadyna piriň gursagyna ok çümýär. Şoga Necmetdin Kubro ol oky aýryp asmana sary zyňyp goýberýär. Hemde özüniň iň soňky sözlerini şagyr bilen aýdýar. Köne çeşmelerde pir bu sözlerini öz ene diline aýdypdyr diýip tekrarlaýarlar. O goşgynyň manasynyň "Isteseň meni usal bilen, isteseň pra bilen öldür" bu pikirlerden azatdyryn. Maňa sen söýgüň ýeterlikdir diýen sözlerdi beýan edilýär. Qarşıdaş garaşmaýa. Qadim döwürlerde gaýry ýurtdan gelýän agyr kerwen bir türkmen obasynyň üstünden geçmeli bolupdyr. Bağ wagtçasy selendäp oturan bir obaň garasyna eli okly ýaýly 7 ýaşlarynaky oglanjyk çöküne düşüp aglap oturan eken. Kerwen maşy oglanjygyň ýanyna baryp "Oglum, näme boldy? Näme şunu aglaýan?" diýip sorapdyr. Oglanjyk gözünden boyur ýaş döküp oturuşyny o katmaralykdaky qara gajy görkezip "Men naşanany urup bilmedim. Şoň üçin namys edip oturýaryn. Özüme gaharym gelýär" diýip jogap beripdir. Heyem oň üçinem göz ýaş dökülermi? Sagdagyň okdan noly. Ýene birini alyp atyp goýber diýip kerwen maş dillenipdir. Onu oglanjyk. Ýöne düşman men ýene bir okumy alarma garaşyp durarmy näme diýip kerwen maşyň ýüzüne soragly nazaryny dikipdir. Kerwen maşy bu jogaby haýran galypdyr. Türkmeniň 7 ýaşlysy şeýle pikir edýän bolsa, ýaşy ýetip akly goýulşanlarda watan, namys duýgusy has kämil bolmaly diýip türkmeniň bu duýgusyny telpek goýupdyr. Harezm Şawy Şadiýan ýigit. Muhammed Harezm Şanyň zamanynda ýurtda uluk gahatçylyk ýüze çykypdyr. Ýaplan suw çekilip, ýeriň bereketi göterilipdir. Mal garan garamatyna gabak galdyrmaga beýlede dursun. Galyň menne şeýnäre çölege zar bolupdyr. Aýaşdygy saý, alaşsyz bennelen hali hasam egwarlapdyr. Uzagyndan umyd ederede
ısgalman eken. Köpçülük halis ruhdan hem tapdan düşüpdir. Şeýle ýagdaýda sultan bir perman çykaryp, ýurdun içinde toýda baran göçgünüň peteldilmegini, aýdym sagyň bet edilmegini buýrupdyr. Perwerdügäre çyn ýürekden dilek doga etmegi, köňlü pakyr bolup gezmegi, geljegiň gaýgasyna saatlyk sagalaňy unutmagy tapşyrypdyr. Boğazından ogurt su ýa-da döwüm çörek ötmedik bendelen onsuzam gaýry zada mejaly ýok eken. Ýurt şeýle bir tukatlyga bürünipdir welin. Her soňky ýagdaý öňkü hallarynyň üstüne urna bolýan eken. Şeýle günden birinde köşküniň penjeresinden töweregi synlap duran sultanyň köçeden aýdyma hiňlenip gelýän Şadyan bir ýigide göz düşüpdir. Derhal onu ýanyna getirmeklerini buýurupdyr. Yer ýigit, uly sylyň ýüzi ýokary galanok bolan, sen ökjäň ýere degen okly. Joşunyňa bäs etmez ýaly, beýle begendirýän zat näme diýip sultan sorapdyr. Hökümdarym, yer men nämen gaýgydyň? Ehli zady yer we yer ýagdaýy gurat hojoýnum bar. Hor har eden ok. Ihlasyma göre hak heçdegimi yetirip dur. O zada begenip bilmegiň özü gowluk diýipdir. Sultan bir sellem oýrgony oturup, bu ýigit özüniň hojoýynyna arkaýynlanyp dünýäde arkaýyn gezýän bolsa, hiç wagt hazinasy tükenmeýän perwerdügäre dayanmak hasam ygtybarlydyr. Halky saatlyk şowhundan gabap goýmaýyna bolonjasyna begenmeklerine ijaza bereýin. Kimiň göwüni giň bolsa, arskam giň bolar. Galanny Taňryň özü ýetirer diýipdir. Şondan soň ýurdunyň raýatlaryna zady gaýgy etmän, giň göwünli hemde umytly gezmeklerini buýurupdyr. Tiz wagtdan bolsa ýurdun ýagdaýy düzlenip, ýaşaýyş hasam oglanypdyr. Şonda sultan Taňrydan umytly gezmegiň juda uly gudratynyň bardygyny göz ýetiripdir. Ahmet ibn Tulun'un adyllygy. Misr'ın Türkmen hökümdarlarynyň biri Ahmet ibn Tulun'un adyllyk çawy alyslara ýaýylan eken. Ol hepden her gününü raýatlarynyň arza halyna, şikayatyna sereder ýaly ýürüýte wagt kesitläpdir. Her kimiň haýysyny hut öz gulagy bilen diňläp, kanuna laýyk höküm çykarypdyr. Döwletiň sütüni adalatdyr. Hökümdar adalatdan ýüze görse, raýatlar tagatdan ýüze görür diýen eken. Günlüň birine oň ogly Abbas eline tüýdük alyp, ýol boýy zogulladyp çalyp gelýän eken. Bir adam oň öňünden çykypdyrdy. Urtup Abbasyň elinden tüýdügini alyp, onu şarta iki bölüpdir. Kiçijik Abbas muňa öýkelär, kakasynyň huzuruna barypdyr. Ýolda sataşan adamdan şikayet edipdir. Hökümdaryň buýrugy bilen ol adam destine köşge getirilipdir. Tüýdügi döwen adam senmi diýip Ahmet ibn Tulun ondan sorapdyr. Elbetde men diýip ol adam eda bilen başyna gitdir. A sen on kiminkidigini bilýänmi diýenne, elbetde hökümdar, o siziň ogluňyz Abbasyň tüýdügi diýipdir. Sultan bu jogaba gaharlanmandyr. Ýöne geňirgenmek bilen sorapdyr. Yer mundan habarly bolsaň, onu men hormatym üçin mirsilaýmar ekeniň diýipdir. Hökümdarym, saga edeb bilen edizdir. On bolmasyz bir hereketine biperway garamak soňlugy bilen biýabraýlyk getirer. Ýörer ýoluňdan aýrylmadyk üzüm çöpü nemiň ýetmegi bilen kökürür. Hemde şaha ýaýradyp, sen öňüňi bekler. Bu wagt göz ýumylan ognup edepsizlik soňlugy bilen uly düzgün bozmalary batyrmagyna ýol açar. Abbas tüýdügini oňa muwapyk ýerde çalmaly.
ötün geçenin yüzünü üfläp durmalydy. Köpüň oňlamajak, hakyň halamajak işinden gaça durmallydyr. Bu sözler hükümdara yarapdyr. Edebe sığmayan zady gören ýerinde derhal düzelt. Arkaňda men duraryn diýip gaýta ol adama hoşallyk bildiripdir. Hak iş bilen arlasın. Tarihte yaşan Türkmen beylerinin biri Muzaffareddin Gökböri jomartlykda hem sahabatlykda juda adygan eken. Ol her ýylla bir näçe guly ýa-da benni ýesiri ojoýundan satyn alyp erkinlige çykarar eken. Muzaffareddiniň öz howlusyna da köp sanly hyzmatkar bolupdyr. Şolaň arasynda haýsysy haýr işi köp edip tagat pardyny bir kemsiz berja etse Muzaffareddin olaryň azatlyga goýberer eken. Muň şeýledigini bilen hyzmatkarlaryň köpüsi il gözüne namaz okumaga başlapdyr. 5 wagtyny egilip galyp farz nepil ýerine ýetirip begin ünsüni ilmege başarypdyr. Begem olary öňkü endigine göre erkinlige goýberipdir. Muzaffareddiniň bir näçe ýollaşy hyzmatkarlygyny şeýtmek bilen onu allaýanlygyny, bu diňe azatlyga gowuşmak üçin hile bolup durýanlygyny ýaňdytypdyrlar. Muzaffareddin muňa darygmandyr. Oy Taňry bennesi bize allasa da hak iş bilen allasyn diýip jogap beripdir. Edebi bozulup uğrasa. Türkmen sultanlarynyň biri oğluny terbiýelemek üçin Tanyman Atabegin eline beripdir. Bir gün oğlu mektepden öýüne dolanyp gelende hükümdaryň oň ýüzüne gazaryp duran şarpyk ýyllaryna göz düşüpdir. Kim seni bu hala saldy diýip hükümdar oğlundan sorapdyr. Atabegim diýip oğlanjyk jogap beripdir. Hükümdar derrew oğlunyň mugallymyny getirmeklerini buýurupdyr. Atabeg huzuruna gelende hükümdar oň bilen misaw söhbete başlapdyr. Saçak başynda bile oturup iýip içipdir. Soňra köşüň howlusyny bostanlyga gezmetipdirler. Şonu hükümdar Atabege ýüzlenip, "Şu gün oğlumyň ýüzüne mazal düşen şarpyk ýyllaryna gözüm kaklaşdy. Oğlumyň özüni alyp barşyna äýilip sorapdyr." Atabeg, "Hükümdarym, ol men buýruklama boyun bolmady. Hemde maňa gödek sözler bilen ýüzlendi. Menem gaharyma bät edip bilmän, ýüzüne şarpyk çalanymy duýman galypdyryn diýip, müýünli hemde özürli ýüzüni aşağı salypdyr. Hükümdaryň oğluna gahar gelipdir. Eger mugallymynyň diýenini etmeýän bolsa, urmak beýlede dursun. Ganyna galsaňam, adyňa zat diýmerin. Edebi bozup bolandan, oýanyň barlygyndan tamamy üzük bolsun diýip, Atabegin bu çäresini makullyjylyk bilen kabul etipdir. Odoçuluk geňeşi. Merwan qasy Nuh ibn Meryem'in ýaşy ýeten uly gyzy bar eken. Oň üçin odoçuluga gelýänden haýsy biriniň sözüni kabul etjegini bilmeýän eken. Ol ahary bu mesele bilen özüniň jöhüt goňşusyny salat alypdyr. Goňşusy muňa örgökden gelipdir. Ähli mahelle senden maslahat soruyor. Sana geňeş edýär. Sen bolsa bu mesele bilen maňa ýüz tutýan diýipdir. Nuh kadam öz diýenine tutupdyr. Ýakyn goňşymyň maslahaty göwnüme jaý görünýär. Sen maňa hökman salgy bermelisin diýipdir. Jöhüt goňşusy. Parslan padşasy Kesra baýlygyna seredip saýlaýady. Rumlaň hökümdary Kaysar gözelligine seredip saýlaýady. Araplan hökümdary Atababa aslana seredip saýlaýady. Siziň hökümdaryňyz adam kärçiligine hem arastalygyna seredip saýlaýady. Sen
Bulan haysysına eýerýän bolsaň, şoňa görä-de faýla ber diýipdir. Terbiye. Bir gezek Ibrahim As-Suludan "Sen munça edep terbiyäni kimden öwrendiň?" diýip sorapdyrlar. Ibrahim "Öz-özüme öwrendim" diýip jogap beripdir. Hem terbiye diýilýän zady bir öwretmese, öz-özüňden öwrenip bolýarmy diýip adamlar geň alçylyk nazary bilen bakypdyrlar. Kimde gowy häsiýet görsem, özümde terbiyeledim, özleşdirdim. Halamadyk batlammy inkar etdim. Gaça durdum. Ine şeýdibem, özümü terbiyeledim. Her bir işte halipadan ya ustaatdan öňürtü, özüňde höwes bolmagy zerur diýip As-Sulu jogap beripdir. Türkan hatynyň gyzyna nesihaty. Türkan hatyn durmuşa çykjak gyzyny ýanyna çagyryp, oňa şeýle pende edipdir. Menden 10 häsiýetin nusgal. Sana hem hazyna hem abray bolar. Ýani ýollaşyňa sabır hem kanagat bilen öwür bol. Sözlerini ýagşy diňle, islegini ýerine ýetir. Gözüne we burnuna esewan et. Hapisa zada gözü düşmesin. Üstüňden diňe hoşboý ýysalsyn. Göwnünden turmak üçin özüňe serenjam bermegi unutma. Suw bilen sürme iň eý görülýän zatdyr. Açygan wagty naharyny gijigdirme. Uykuda yatan wagty rahatlygyny bozma. Çünki açlyk howry ýakyjydyr. Bozulan ya bir rahat uyku bolsa ömrü tutuksa diýendir. Öýüne we baýlygyna eýeçilik gözü bilen gara. Özüne hem gowum garyndaşlaryna hormat syla bilen bak. Hergiz sırny ýyle paş etme, diýeninden çykma. Gamgyn wagty ýanyna gülüp bälsiräp oturma. Ýa-da begençli wagty ýüzüňi salyp oturma. Sen onu näçe beýik görseň, sylasaň, olam seni şol gadar edýär. Sen ne gadar on göwnünden tursaň, o da şo derejede seni ýanynan goýmaz. On göwnüni öz göwnünden beýik tutmasaň, on islegini öz isleginden ileri tutmasaň, ýani ýollaşyň söýgüsini gazanyp bilmersiň. On halan zadyny söý, halamadyk zadyny ýigren. Şonno Allah size her zadyň haýyrlysyny müýesser eder. Deň bolma, beýik bol. Seljuk hükümdary Sultan Sanjar geçirimlilikde juda adygan eken. Bir gün wezir wekilleri hemde nökörleri bilen bir owaň deňezinden geçip barýaka, ýaşaýjylaň biri sultana gödük sözleri bilen ýüzlenipdir. Nökörler salymyny bermän, ýanky şyltakçyň goluny gannallap sultanyň ýanyna getiripdirler. Muňa degmän, elini çözüň, öz ýoluna goý berin. Goý diýesi gelen zadyn diýip içini sowutsun. Göwnünde arman galmasyn diýip sultan parahatlyk bilen buýrup beripdir. Emma hökümdarymyz bu siziň şanyňyza dil ýetirdi ahyry. Edepsizlige eýilişik etmek, bigadyra ýagşylyk etmek, şor ýere tohum sepmekdir. Ihlasyňyz arya bolmakdan başga hiç tat gazanyp bilmersiňiz diýip, wezir wekiller sultana galaw bermäge çalyşypdyr. Bennesiniň dil uzadany bilen insanyň mertebesi peselmez. Deň bolmaly, beýik bolmaly. Geçirimlilik bilen iň mühim zat ömrüň bereketi gazanylýandyr diýip sultan jogap beripdir. Arkasynda adam bolanyň pirlik ýoluny uly keramata ulaşan Sarax babaň bir näçe şägirdi bar eken.
Şolun arasında iki tanesi alım bilim, düşbüylük babatda beyleklerden has tapawutlanıpdyr. Bir gün pir şägirtleriniň öwrenen zadyna amal edişlerini hemde anamlaryny synamak maksady bilen ýanky ikisini uzak ýoly sapar syýahata ugratypdyr. Ençeme aýdan soň şägirtler sag salamat öz ýyllerini pirin huzuryna dolanyp gelipdirler. Olaň biri öňküsinden hem ýigdelen ýaly juda gujurly hem dogumly. Beýlekisi bolsa nämedir bir zada akyl ýetirip bilmeýän ýaly ünjül eken. Pir şägirtleriniň habaryny sorapdyr. Munşa wagtyň dowamyna gören eşdenleri, başdan geçirenleri, öwrenen, özleşdiren zatlary hakda öz dillerinden eşitmek isläpdir. Ýogsa bu zatdan ehlisi pire owurlanam aýan eken. Birinji şägirt ehli zadyň şowly bolanlygyny, dünýäň pynhanlyklaryna, gözelliklerine nazar salyp, her zatdan abrad alanlygyny, ören köp zat öwrenenligini, iň esasy adam ehli işleň düýdansyz ýüze çykýan bir sebäp bilen öz-özünden uğrup gidenligini urrun beripdir. Beýleki ýigit bu hörpden gopmandyr. Adaty adamlar ýaly kynçylyklara gabat gelenligini, gaýta her gezek arkamda pir atam bar diýip işe başlan pursody, oslamaýan bir sebäp bilen işiniň paşmany alandygyny aýdypdyr. Pir bulan söhbetini dinländen soň bu hut şeýle de bolmaly diýip öz netijesini, pikirini ýagzydypdyr. Şägirtleň ikisem geňirgenmek bilen ustadynyň ýüzüne bakypdyr. Arkamda adam bar diýäniň garşysynda da bir adam peýda bolar. Emma arkamda Allah bar diýäniň öňüni hiç kim bökdäp bilmez. Siziň biriňiz hakka töwekküllik edipsiňiz. Beýlekiňiz adama. Netijesem hükman bolaýmaly zat bilen jemlenipdir. Bu ýerde başga syr ýok diýip Sarax baba düşündiripdir. Bu hikmet şägirtlere ýene bir durmuş sapa bolupdyr. Watan söýgüsi. Ýa-dillere ýetir düşen memluk türkmenleriniň biri hükümdaryň jan penasy hükmünde hyzmat alanypdyr. Bu ýigdiň wepalylygy, çalatyň çeýeligi, işine erzelligi hükümdaryň hoşuna gelipdir. Onu elmidama ýanyndan goýmandyr. Ýöne gün geçdigiçe bu ýigdiň meňde saralyp bitap bolup barýanlygy hükümdaryň nazaryndan sowa düşmändir. Ýigdiň özünden habar alsa, ol kesgitli jogap bermändir. Onsoň hükümdar biýalaç ýurduň öktü tebiplerini çağırıp, özüniň wepaly esgerini bejermeklerini talap edipdir. Lukmanlar ýigdiň ýüzüne seredip, derrew bir netije gelipdirler. Onuň bu derdi kimdir birini ýürekden küýseýänligini aňladýar. Şeýdip, köne edehede göre aşka düşen bu ýigdiň damar urgularyna barmak goýup, şol jele gaýda bar bolan gyzdan adyny birin azap başlatdyrlar. Emma ýürek joşuldy urmandyr. Ahiri türkmen gyzlarynyň adyny sanap urapdyrlar. Emma netije ütgemändir. Tebipleň biri aslynda bu ýigit nirellip soranna oň türkmen illerinden ýetir edilip getirilen gullugyny, memlukdugyny aýdypdyrlar. Tebip düşnükli diýmek bu watanyny küýseýän bolmaly diýipdir. Watan sözüni eşiten ýigdiň süňüne gujur aralaşyp, damar urgusy batlanyp urapdyr. Şeýdip, oň öz watanyny, ilini küýseýänligini bilipdirler. Bu waka tarih kitaplarına singen türkmeniň watan söýerligi hakdaky destandan üstüni ýetiripdir. Mazasyz ukyň sebäbi. Hindistandaky türkmen sultanlarynyň biri bir näçe günläp diýen ýaly
uzak gece uklap bilmendir. Yatıp kararı bolmandır. Näýildir bir güýç onu deňze tarap çekip duranmyşyn. Ahir ol deňiz beýleriniň birini ýanyna çagyryp deňze aýlanmaklaryny hemde şu tarapda näme habaryň barlygyny bilmegini tapşyrypdyr. Özü bolsa otogyny töweregini synlamaga durupdyr. Deňiz begi eskerlerine gämiň taýýarlamagy hemde ýürüýüşe aňtowy çykmagy buýrupdyr. Ertesi irden Sultan töwerege aýlanmaga çykanyna ötün gece uğradan gämisiniň kenarda duranlygyny göz düşüpdir. Ol deňiz harby serkerdesini ýanyna çagyryp näme üçin tapşyrygy ýerine ýetirmendigini sorapdyr. Serkerde deňze çykanlyklaryny, tüm gecäniň içinde deňiziň ortasyna aralaşanlygyny, şol ýerde de garp bolup barýan bir bennäni halat edenliklerini aýdypdyr. Olaň taýmly mundan bir näçe günüň garp bolupdyr. Bu benne bolsa soňky deminne ýatyrka dadyna ýetişdik diýipdir. Sultan halat edilen adamyň ýanyna baryp oň ýagdaýy bilen gyzyklanypdyr. Garp bolanlary bäri umytdan düşmän, Taňyrdan ýardam dilendigini hemde bir halasgar iýermegini sorandygyny aýdypdyr. Sultanam näme sebäpli şu günden bäri uykusynyň gaçandygyny düşünüpdir. İbn Tulun we Hammal. Günlöň ýerine egninde sanlyk götürüp barýan bir hammala İbn Tulun'un gözü kaklaşıpdyr. Hammal agyr ýüküň astynda sanlyrap, gaşyllap barýamyşyn. Oň bu bolup barşy İbn Tulun'ny ikirjiňden döretipdir. Eger ýüküň agyrlygyndan ýaňa ayagy tab etmeýär diýsek, onu sanlygyň agyrlygy oň boýnuny ýyz galdyrardy. Emma onuň boýny öňkireňinde. Bu ýerde bir sıra bar. Hammal götürüp barýan zadyndan howatyr edip sandyraýan molmollypdyr. Soňra nökerlerini şol hammaly getirmeklerini hem sandygy açmaklaryny buýurupdyr. Görseler sandygyň içinde atyň şaý esbaby bilen yer sowut hemde bir näçe tylla teňeler bar eken. Sen näme howan ala çaý wagty gyşaňlagyna uçuran menne ýaly bolup sanlyrap gelýän diýipdir. Hökümdarym, bu näme tüň? Men götürüp barýan bu altyn şaý seplem ogurlyk baýlyk bolmaly. 4 sana adam elime pul berip şunu gämi durulgysyna eltmegmi tapşyrdy. Ogurlyk zatdygyny hiç kime duýdurmaly däldigimi aýdanlaryna bolsa, süňgüm sanlyrap başlady. Ýöne güzoran ýagdaýym agyr bolan soň mejbury boyun mollum diýipdir. İbn Tulun bu etmiş üçin hammalyň arkasyna 200 gamçy urmagy buýurupdyr. 4 sany ogryny bolsa zindana taşlapdyr. Beşten ardım var benim başımla azad eyleyin eyleyin. Her başım alın başım verme kardım var. Gel oğlum sen beni azad eyleyin eyleyin. Ay merda ulsen mertten bolun merdana.
olan merdana hasasım deyip tolgunmağın her yana her yana. Hayden olmağın benim kimi nadanı. Gel oğlum senin azad eyleğin eyleğin eyleğin. Ay aşkları her şey burada günahkar. Ay aşkları her şey burada günahkar. Yamanlık edene yaxşılık der kar, der kar. Ay bütün günahımı öldürmedin har. Kendimin başını azad eyleğin eyleğin eyleğin. Ayağına başını koyup babahan, karşına oturup ağlayıp çınlanıp açınan. Tovu kıllım ötönüşe tahir canı. Gel oğlum sen beni azad eyleğin eyleğin eyleğin. Tovu kıllım ötönüşe tahir canı. El bala sen beni azad